يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Allah Tebarek ve Teala gece gündüzü aylandırar, bir gider ve bir gelir. Tahqiqçı işlerde alamatlar bardır, Hudaýy tanymaga gözli adamlar için. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Ve Allah Tebarek ve Teala her bir candarı sudan halk etti. Pes şol candarların bäzisi qarny bilen ýürýär, we bäzileri iki ayağının üstünde ýürýär, we bäzileri dört ayağı bilen ýürýär. Allah Tebarek ve Teala nämen istese halk eder. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala her zada qadir we başaryandır. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Tahqiq biz nazil ettik. Vazih ve aşkar bolan ayetleri Allah Tebarek ve Teala özünün hallarını doğru yola hidayet eder. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. ومنافقlar aydarlar, biz Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna iman getirdik we muti bolup itaat etdik diýip. Ondan soň şolardan bir fergalary şu kefe aydan soň ýüze urarlar we şolar mu'min däldirler. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. We her wagty ki şolary Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna çağırylsa, ta Hazreti Resul Ekrem şolaryň arasynda hukm etsinip, nagah şolardan bir ferqa ýüze urup eraz eder. وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. We eger şolaryň dawasy hak bolup, hak şolar üçin bolsa, onda Hazreti Resul Ekrem'iň huzuryna gelerler muti bolup, çünki Hazreti Resul Ekrem'iň hak bilen hukm etjegini aşkar bilýändirler. أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ بَلْ أُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Aya şolaryň galplarynda inkar we nifaq barmy ýa-da Hazreti Resul Ekrem'iň nübüwwetina we şonuň risalatyny şek etýärlermi? Ýa-da gorkarlarmy Huda we Hudaýyň Rasuly şolary zulm ederler diýip, belki şolaryň özleri zalimdirler. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Tahqiq mu'min adamlaryň aýtmaly sözleri wagty ki şolary Hudaýa we Rasulynyň tarapyna çağırylsa, ta şolaryň arasynda hukm etsinip aýtmaklarydyr. Eşitdik we muti boldyk diýip, we şolardyr nejat tapyp saadatga ýetýänler. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. We her kim Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muti bolup itaat etse, we Hudadan gorkuda bolsa, eden günäleri sebäpli, we inniden soňda gorkuda bolsa, pes şolardyr maksatlaryna ýetip bagytly bolanlar.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. ومنافقlar bäkäm qasam içerler ki eger siz şolara emretseniz elbette jeň etmäge çıkarlar. Sen şolara aýt, bu tekin qasam içmäň. Bu tekin qasam içmäge ihtiýaç ýokdur. Belki musulmanlar yani çyn yürekden ihlas bilen itaat lazımdır. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizin etýän işleriň